Aşgabatyň bazarlaryna soňky bahalar, käbir haritlarda gymmatçylyk saklanýar, yerli un tapdyrmaýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçylary paýtagtyň bazarlaryna käbir ýymy tönümleriniň soňky bahalaryny öwrendi. 13-nji maýda habarçylar howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezlenlik şertlerini bazarlardaky soňky bahalar barada habar berdi. Günnogur bazar adlandyrylýan altyn asyr bazaryna bahalar, gök bakça we miwe önümleriniň narhlary ören gymmat diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Onuň maglumatlaryna görä käbir gök we miwe önümleriniň 1 kilogramyna değişli bahalar şeýle. Alma 17 manat, hyýar 5 manat, pomidor 6 manat, düýp soğun 1 manat 50 teňe. Kartoşka 5 manat. Altyn asyr bazary şäheriň eteginde ýerleşip ol ýylan tarasyny altyn asyr Günnogur ýagny Oriental altyn asyr bazary ýa-da täze jygyldyk bazary adlandyrylýar. Bu bazar Aşgabatyň Demirgazyk tarapynda ýerleşýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky ikinji habarçysynyň bahaladan almasynyň 1 kilogramy 10 manat. Onuň iýeren bahalary şeýle: garpyzyň 1 kilogramy 7 manat, ortaça gawunyň 1 sansy 40 manat, biraz ulurak gawun 50 manat, kartoşkanyň 1 kilogramy 5 manat. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky 3-nji habarçysy 9-njy maýda Teke bazardaky bahalardan habar berdi. Teke bazarda sygyr we goýun etleriniň 1 kilogramy 24 manat, odorlar 18 manatdy. Towuk buğdunyň 1 kilogramy 10 manat, onuň 100-150 gramy buz. Gazagystanda öndürilen unyň 1 kilogramy 6 manat. Yerli un satuwda ýok, hökümet pekarnylaryna iýerilýär. Pomidoryň 1 kilogramy 6 manat, hyýaryň 1 kilogramy 5 manat, takminan 150 gramlyk çörek 3 manat, makaronyň 1 kilogramy 12 manat, günobakar ýagynyň 1 litri 45 manat diýip habarçy maglumat berýär. Geçen ýylyň sentýabr aýynda Demirgazyk Türkmenistanyna etiň 1 kilogramy 38 manada, jylky etiň 1 kilogramynyň bahasy 59 manada çykypdy. 2018-nji ýylyň awgust aýynda Aşgabatyň käbir sowda nokatlaryna 1 kilogram jylky sygyr etiniň bahasy 42 manada çykypdy. Etiň soňky bahalary geçen ýylyň awgust-sentýabr aýlary bilen deňeşdirenini tas 2 hesse arzanlandygyny görkezýär. Ýatlasak Türkmenistanyň Kronikasy neşir aprel aýynda Aşgabatyň bazarlaryna bahalaryň ýanwar-mart aralygy üçin seljermesini çap edipdi. Neşirin geçiren değişli barlyklaryndan ma'lum bolşuna görä käbir ýymy tönümleriniň mart aýyna ýanwar bilen deňeşdirenini arzanlandygyny görmek bolýar. 2019-njy ýylyň soňky 3 aýynda Aşgabatyň bazarlaryna gök bakça önümleriniň bahalary 26%, konserwa önümleriniň bahalary 6% arzanlady. Ýöne şol bir wagtyň özünde miweli iri ýemişleriň umumy bahasy geçirilen barlygy görä 3 aýyň dowamyna 38% gymmatlady. Meselen bananyň 1 kilogramy ýanwar-mart aralygyna 8 manatlygyndan 22 manada çykdy. Azatlygyň habarçysynyň maglumatyna görä häzirki wagtda valyutanyň gara bazaryna Aşgabatda dollar 19 manatdan satyn alynıp, 19 manat 40 teňeden satylýar. Türkmenistanyň Merkezi banky dollaryň resmi bahasyny 3,5 manatlygyna saklaýar. Finçiler ýurtda valyutanyň gara bazardaky bahasy bilen onuň resmi kursunyň arasyna uly tapawudyň emele gelmegi bilen yerli ýaşaýjylaryň alyjylyk ukybynyň pese gaçandygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2018-nji ýylyň 5-nji iýulda çykaran fermanyna Türkmenistan boýunça iň pes aýlyk zähmet haky 790 manat meşberini kesgitlenipdi. Bu valyutanyň resmi bahasyna görä $225, gara bazaryň narhyndan 40 töwereg dollary barabar bolýar.